Salam ekranlar. Neşri hattı men şeylerak sizin bilen öz pikirim bilen bile gatnaşykda bolup okumaklygy ýüregime dugdumda sebäbi şu wagtky netije bilen şol geliniň başdaky ykbaly şonu bilmeden başdaky ykbalyny bilmeden şu wagtky edip ýören zatlaryny ýazgyryp bolýar. Emma şoňa düşünmekligim däli özüm bir hil şoň aklawçy bolup çykyş edesim geldi. Çağawatyny başyndan geçiren ýagdaýlar üçin galanam size goýmaklygy ýazypdyr, maslahat sorapdyr. Dogrusu köp hatlar bolşýar, men şu hatam okasym gelmedi. Emma başdaky ýagdaýlar üçin, çağawatyny geçiren ilginç ýagdaýlar üçin şoňa ýetmagdy. Hem okat berenidi. Galanam sizin näme diýjeňizi dinlejekdigini şoň esasynda bir ýüregine bir araçyk köşüşdiriji bir zat aljak bolýanmyr da elbetde. Neşeyle ýat başlaýarda. Salam. Men ejem 2 tane aýallygyn bolan. Biriniň 2 tane gyzy, bir ejem. Ejem durmuşa çykýar kakama. Men bäbek wagtym ejem bilen kakam pul üçin bir günni öldürilen. Men bäbejikligime daýdamyň elinde galýan. Daýdam bu wagtlar durmuşa çykmady ekeni. Daýdam durmuşa çykýar, menim ýany bilen alyp gidýär. Daýdamyň 4 saat çagasy bolýar, menim şolar bilen bile ulalýan. Olar meni öz doganlary ýalyp gowurýarlar. Men 19 ýaşynda durmuşa çyktym. Daýdamam ýok boldy. Gowralyp atym, aýrylyşdym. Oňuşman. Oglum boldy. Soň ikinji sapar durmuşa çyktym. Ondan bir oglum boldy. Oňlanym oňuşak boldum. Gaty garyp ýaşaýardyk. Oňa da kaýylym, arzadym. Ýöne ýollaşym köp içýärdi. Goh galmagal, urgular. Koýady meni öýden. Gaýtdym. Şol eje diýen daýdamyň öýüne gaýtdym. Wagt geçdi, men bir öýlüşikli oglany duşdum. Men oňa gowurýan. Çenok namazly olan ol meni ikinci ayal edip ally, türkmen nikah etdik. Bilemok, şol olany men gaty gowurýan. Şol olanyň ejemden kakymdan almadyk mehrim aldym. Ejemem hata edýän, şol kakymam hata edýän. Men onu gaty galýan. Ýöne soňky wagtlar ol menen biraz soňa ütgeýän ýaly. Öýe gelende ýanymda watyny gowy. Ýöne ýanymda däl waty bir jaňyma jogap berse, bir jaňyma jogap bermeýär. Inni ökünýän, öýlüşikli bir oglany ýüregim berendimi? Bu zatlar taşlap daşar ýurda gidätmem diýýän. Gitme, galam diýen ok. Şunu taşlap gidibem bilen ok. Kän bir kömegim diýen ok. Özüm aýalym bolsam erkekleň remont işini edip gazanjy edýän. İşim agyr. Şonan bilýär. İşimiň agyrdygyny. Şonu da kän bir kömek diýen ok. Men adamlardan maslahat alasym gelip bildirim. Şu adam ýa-da kam aglap goýdy ýaşymdyr ok. Men ýolumy ýitirdim. Näme etmeli? Ölmem gaty ullal. 40 ýaşam ok enis. Garas şey edip ýatdyr. Umuman şu atky şoň gelen ykbalynyň netijesi şu bir gatkan ýazgyr ýazsa dogrudan şular ýalyp ýazgyrlya ölen ýönüne baştan alsaň şol baştan çağa çykýatyndan ejeden kakadan mahrum bolup şol ejetiniň aýallygynyň eline galyp oňam ýollaşy, oň kakalyk bolup misal üçin gyz wagty eýdine olam
ayallygyň çagasy bar diýip ekedendir da ýygyna düşürüp. Näme diýeň dedi. Ece kakayal bolanokda. Şeýdi onun 9 ýaşynda durmuş çocuk o bolman, soň bolman, soň onuň birinden mähir görüp çykşydy. Oňa da şol bar ýürejigini berip, indi oňa öz maşgalasy bardyr elbetde. Oňadan saat däller. Kömek eden ok diýen bu at. Ansa adam däle maşgalany eklep bolsa diýen ýaly her kimiň derdalatasy ýetik dünýäde. Indi bir seherlerden mähir görüp şoňa ýapyşyp ýatanja bir gelin bolmaly özü. Näme üçin buny aýdýan? Ne sahypamyzyň ady ballar, bu da bir bal. Durmuşda şeýle adamlar gatykän. Şulyk balyň içinden men arzu edesim gelýän zady buňa dälle bolany uly bir durmuşok adam masanna özü çözmelänni. Olen hiç bir çağıcık ejesiz takasy kalmasın. Ondan soňra ondan mundan mähir gözläp göräýmägen üçünji gerek ýal durmuş gurup ýöne bir ondan oňa geçip ýören ýaly olen şuň düýbünni mähir etmeçiligi diýip düşünýän mene başga hiç zat däl. Bir söz bar da bir ýerde okapdym. Dünýä belli bir alymyň aýdan sözi bardy. Eger diýerde gyzjaga 5 ýaşyna çenli söýgüden doluy mähir bilen ulan çağa gyz maşgala aýratynam 45 ýaşynda söýgü etmeçiligini duýmazmyş diýär. Mysal üçin şol mähir söýgü diýen zat ene atadan alynýan zat gatyly zat. Elbetde ol ýollar şuň durmuşyň söýgüsi başga zat ýöne düýbünni sehelçede hakyky mähir diýen zat görmedik adam soňundan töwerekden gözläp başlaýar. Şoň üçin çağa wagtyna çağaçyklygymyzy söýgüden kem etmäli. Lälik siretmek, eljiretmek ýa depäňe çykarmak dälle başga zat. Şoň üçin bir dilegim Allahan hiç bir çağa ejesiz kakasy kalmasyn. Balym bir ağır urgularyna sezewar bolmasyn. Galanam näme? Belki sizin maslahatlarınızda mätäç bolsa gaty bir ýoğuz däl bir malaýamrak, şo düýbünnäki meselelerini gözeňinde tutup bir maslahat bermeňizi haýyş edýän. Siziň maşgalaňyz abat bolsun, çağaçyklygynyň geleceği gowy bolsun Allahan. Ine men bir ýumuşagyny ýerine getirdim. Galanam sizden mähribanlyk, janyňyz sag bolsun.